بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمة المسلمان doğanlar, bu dersimiz İslam akidesi baradaki 6. dersimiz. İmanın birinci şerti Allah'a iman. Şu arada düşünür otuyoruz. Allah Teala iman etmenin içine 4 zat giriya dedik. Birincisi Allah Teala'nın varlığına iman, ikincisi Allah Teala'nın rububiyetine iman, üçüncüsü Allah Teala'nın uluhiyetine iman ve dördüncüsü Allah Teala'nın ad ve sıfatlarına iman dedik. Ve bundan önceki Allah Teala iman etmek baradaki geçen derslerimizde Allah Teala'nın varlığına iman näme diýmek, Allah Teala'nın rububiyetine iman näme diýmek bu barada düşündürdük. Bugünkü dersimiz musulman doğanlar Allah Teala'nın uluhiyetine iman. Allah Teala'nın uluhiyetine iman etmek. Ve asıl derse musulman doğanlar girmezden ön şunu bellap geçmegimiz gatym möhüm. Ol hem şu derste aýdyljak zatlar bir musulmanyň ilkinji hatarda we hukman bilmeli zatlar musulman doğanlar. Şu derste aýdyp geçjek meselemiz bir musulmanyň ilkinji hatarda we hukman bilmeli zatlarından biri. Gynansak-da şu mesele musulman doğanlar uluhiyet meselesine yeterli derecede ähmiyet berlenok. Umumy halkyň gurruna demek musulman doğanlar, ahunlar tarapyndan, mollalar tarapyndan, imamlar tarapyndan, hatta ilahiyet professory diýen ady göterip ören kişiler tarapyndan şu mesele yeterli derecede ähmiyet berlenok we yeterli derecede musulmanlara şu mesele düşündirilenok. Gynansak-da bir musulmanyň bilmeli ilkinji zatlarından biri şul. Sebäbi musulman doğanlar bu mesele İslamyň asly we esasy. Kur'an we Kur'andan gelen kitaplaryň uğradylmagynyň asyl maksady musulman doğanlar şul meseleni düşündirmek. Ähli peýgamberleriň insanlara öwreden ilkinji zady we ahli peýgamberleriň insanlary çağıran ilkinji zady şu mesele musulman doğanlar. We insanlaryň cenneti cehennemi bolmagynyň asyl sebäbi Käben gurulmagynyň we yer ýüzünde mescitleriň gurulmagynyň asyl sebäbi bäş wagtyna azanlaryň gıýgyrlyp durulmagynyň, aýdylyp durulmagynyň asyl sebäbi we insanlaryň jinlaryň we insanlaryň yaradylmagynyň asyl sebäbi musulman doğanlar şu mesele. Şu derste aýdyp geçjek meselemiz. Ýani musulman doğanlar, men İslama degişli iň möhüm zatlaryň birini öwrenjek diýsem, Kur'anda we Kur'andan öňki kitaplarda insanlara öwredilen iň möhüm zady biljek diýsem we ilkinji peýgamber Adam aleyhisselamdan ta ahirki peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem etçenni ahli peýgamberleriň insanlara öwreden iň möhüm zadyny öwrenjek diýsem we jinlaryň we insanlaryň yaradylmagynyň asyl maksadyny biljek diýsem, musulman doğan şu derste aýdyljak zatlara gow üns berip dinläriň. Indi asyl dersimize gelsek, Allah Teala iman etmenin içine giriyen üçüncü ve en mühim zat musulman doğanlar Allah Teala'nın uluhiyetine iman etmek. Köp musulman bilmeýär bu sözü, ya da birinji gedek eşdiýänler. Uluhiyet näme? Uluhiyet sözü musulman doğanlar Arapçadaky ilah sözünden gelýär. İlah sözü kelime-i tevhidde näme diýäs biz musulmanlar? La ilahe illallah. Allah'dan başka hak ilah yoktur. Ya da Allah'dan başka
ibadata haklı ilah yoktur diyas. Ana şol yerde geçen ilah sözü var. Uluhiyet sözü musulman dogonlar ilah sözünden geliyor. İlah musulman dogonlar Allah Teala'nın ayetlerinin biri. Ve Allah Teala'nın Allah adı ilah sözünden geliyor. Allah Teala'nın en büyük ve en mühim ayetlerinin biri Allah sözü ilah sözünden geliyor. İlah sözün Arapçadaki manisi musulman dogonlar ma'bud demek. Ma'bud. Ma'bud näme? Türkmençesi özüne ibadet edilýän demek. Demek näme bolly? İlah sözün Türkmençedäki manisi özüne ibadet edilýän demek. Uluhiyet sözü hem ilah sözünden gelýär. Çünkü yeketek özüne ibadet edilýän bir Allah Teala. Allah'dan başka ibadet edilýän hak ilah yok. İnsanların özlerini ilahlaştıran, hudaylaştıran yasama ilahları kan. Emma hak ilah yeketek özüne ibadet edilýän, yeketek özüne sığınylýan, yeketek özüne el açıp yalvarylýan bir Allah Teala ve hak ilah. Demek uluhiyet sözü ilah sözünden gelýär. Inni Allah Teala'nın uluhiyetine iman demek näme? Yani bir musulmana Allah Teala'nın uluhiyetine iman etmeli. Allah Teala'nın uluhiyetine imanımız bolmaly diýemizde bir musulman näme düşünmeli? Allah Teala'nın uluhiyetine iman demek musulman dogonlar ifradullahi bil ibadeh diýilýär Arapça. Allah Teala'ny ibadette birlemek demek. Allah Teala'ny ibadette birlemek. Yani yeketek Allah'a ibadet etmek demek uluhiyet. Bir musulman kişi dine Allah'a ibadet etmeli. Allah'dan başkasına ibadet etmeli değil. Allah'dan başkasına sığınmalı değil. Allah'dan başkasının yoluna yıkılmalı değil. Deyip inanmalı bir musulman kişi. Bir musulmanın inancı şu görünüşte olmalı. Ve şol inanca layıklıkta hareket etmeli, şoňa göre amel etmeli, şoňa göre yaşamalı. Yani musulman dogonlar misal üçün namaz ibadet hemmemiz bilýäs. Musulman kim üçin namaz okamaly? Bir Allah Teala'nın razylygy üçin namaz okamaly. Ruku namazda egilip durýar. Ruku bir Allah Teala üçin bolmaly. Dine Allah üçin ruku etmeli, kıblaya urup. Başka hiç bir zada ruku etmeli değil. Başka hiç bir zadın öňünde boyun eğmeli değil. Secde namazda kellemizi yerde koyup secde diýär. Kıblaya urup. Musulman kişi dine Allah Teala secde etmeli. Mahluktan hiç bir zada secde etmeli değil. Orada hac, tawaf, dogadilek, kurbanlık aydylanjany ibadet görnüşlerinin hemmesi musulman dogonlar bir Allah Teala üçin etmeli ve ibadette Allah Teala'ya hiç bir zady şerik koşmaly değil. Hem Allah ananım diýen bolsa, hem Allah ibadet ettim diýen bolsa, hem bir başka zatlara yıkılıp gören bolsa, başka zatlaryň ýoluna sığınıp gören bolsa, ol kişi Allah Teala uluhiyetinde iman etdiği bolmaýar. Allah Teala uluhiyetinde ibadette birlemek meselesinde Allah'a şirk koştuğu bolýar. Yani üns vermeli yeri musulman dogonlar Allah Teala ibadet etmegiň yeterli değil. Allah Teala şerik koşman, şirk getirmen ibadet etmeli. Şonna yeketek Allah'a ibadet etdiğin bolýar. Şonna Allah Teala'nın ibadette birlediğin bolýar. Şonna Allah Teala'nın uluhiyetine iman etdiğin bolýar. Ne bir kişi diýmek mümkin. Bu belli zat musulman şeýle de bir Allah'a ibadet etmeli. Allah'tan başka zatlara ibadet etmeli değil. Şerik koşmaly değil. Bir musulman bunu bilmeli. Bir musulman şeýle de bu zatları şu görnüşde edýär diýmek mümkin. Ol dogry musulman doganlar. Egerde Kur'an ve sünnete göre, arassa İslam'a göre, doğru İslam'a göre, ehl-i sünnet akidesine göre terbiye alan, ilim öğrenen musulman olsa şu görünüşte etmeli. Şu bizim aydışımız yalan.
Bir Allah Teala ibadet etmeli. Bu Allah Teala'dan başka hiç bir zada ibadet etmeli değil, şerik koşmalı değil. Eğer doğru terbiye alın bolsa, İslam'ı doğru öğrenen bolsa, onu bul gurrun doğru. Hava bir musulmanın bilayim zadı bul. Ama gurrun nämen üstüne kıynansak da özüne musulman deyip oranların köp bölegi İslam'ı doğru öğrenmeyenlik üçün, İslam akidesini doğru bilmeyenlik üçün şu meselelerde yanlışa düşüyorlar. Şoň üçin haçanla bir musulmana tevhid öğretilip, Allah'a iman öğretilip, bir musulman kişi Allah'a ibadet etmelidir. Allah'tan başkasına şerik koşmalı değerler diyemizde, ay bir musulman bunu şeyle de bilaymela deyip näme bu mesele yüzlöy qaramaly däl musulman dogunur. Misal üçin bir musulman arak içmeli däl, Kur'an'a göre. Emma içýärler. Bir musulman zelan yarım yalan iç geýmeli däl, İslam'a göre, emma geýmýärler. Bir musulman para bermeli däl, para almaly däl, emma berýärler. Musulman adam zina etmeli däl, ogurluk etmeli däl, başkasynyň hakkyny iýmeli däl, başkasyna haksızlyk etmeli däl, zulüm etmeli däl, emma edýärler. Başka her meselede de şeýle musulman dogunlar. Haram halal meselesinde, ibadet meselesinde, akide meselesinde, inanç meselesinde, tevhid şirk meselesinde şuna benzer yanlışlar gaty kän waçymyzda. Bir musulman palça ananmalylar belli de şu Kur'an'a koyan İslam doğru öğrenen her musulman bilýär, emma ananýarlar, gidýärler. Garaskowa ananmalylar bir musulman Kur'an we sünneti doğru öğrenen bolsa, İslam akidesini, emma ananýarlar. Masallar köpeldik biles musulman dogunlar. Kur'an we sünnete göre täretin nähilek alnyşyny bilmeýän musulman bolup bilermi? Bolup bilmeýär. Yani Kur'an ve sünneti İslam'ı doğru öğrenen musulman tarihti bilmeli, gusulu bilmeli. Ama bizim içimizde şeyle insanlar var, iyini kafa gezip dur. Gusul ne edip almalarını bilmeye. Hazır bir yerine çıkıp biz gusul öğretsek bir yerine deyip bilir mi? Ay musulman bir gusul bilmez mi? Ne yapıyor? Gusul öğretip dursunuz. Yok, kıynasak da bilmeyenler var. Eşkar da hatta şöyle ama bilmeye. Tarih. Hem bir tarihi bilmeyen musulman bulur mu? İslam'a göre. Ama bilmeyen kan. Yani ağlamalı ýagdaý. Özüne men musulman diýe, enema tam musulman, aňry musulman diýe, musulman başgalyda ulannym diýe, ma täret almalysyny bilenok. Kıblan nerede diýsen bilmeýär, dört tarapyna seredip durýar, hay sara gorkossam kam diýip. Yani Kur'an we sünnete göre heýem bir kıblasyny bilmeýän musulman bolarmy? Ene atasy ölse, ýakyny ölse ýerinden näme dilek etmeligini bilenok. Näme diýjegini bilenok. İbadet meselesinde de şeyle musulman dogunlar. İçimizde yanlışlıklar var, inancımızda, akidamızda da şeyle yanlışlıklar var. O doğru bir musulman bir Allah'a ibadet etmeli, şerik koşmalylar. Onan bir musulman bilmez mi? O eğer İslam'ı doğru öğrenen bolsa her bir musulman bilämeli ýöne köýda. Eğer İslam'ı doğru öğrenen bolsa. Emma gynansak da doğru İslam akidesini bilmeýänligimiz üçin musulman dogunlar. İçimizde köp kişiler ibadet meselesinde Allah'a şirk koşup ýörler. Musulmanların içinde umumy alanda köp kişi şu meselede hata düşüp ýör. Misal üçin ibadet diýilse bizim insanlarymyzyň käbir näme diýip düşünýär? Diňe namaz myka, ýa orada myka, diňe haç myka diýip düşünýär. Ibadet musulman dogunlar kän ibadetin görnüşleri. Misal üçin doga dilegen bir ibadet. Elini açyp Allah Teala ýalbarýan, kyn ýagdaýda galsaň, dar ýagdaýda galsaň, barzatdan pena dilap, pipena dilap, misal üçin çağa dileyen, Allah Teala'dan rızk dileyen, şu dilek etmekliğin özü ibadet. Emma bizim içimizde bir näçe kişi näme diýe dilek etjek bolsa, ya plan pir yetiş, ya plan pir gora diýip bir Allah'dan dilemel zatlaryny ölüp giden pirlerden dileýärler. We ýanky misal beremizde aýtdyk, musulman arak içmelär emma içýär. Şun ýagdaýy, yani Allah'dan başgasyna ýalbaryp dilek edýäniň ýagdaýy ol arak içýänden beter. Ol arak içýäne özüniň köplenç haram edýänini bilip edýär. Arak haramdyny bilip içýär. Emma bu Allah'dan başgasyna ýalbaryp ýören, şirk koşup ýören öz edýän işiniň şirkliginden hem habary ýok. Dogrum kadyp edip ýör.
Ya bolmasa başga musulman doganlar bilen tek insanlar gidýär kabirstanlyga gidýär-de kabyryň daşyndan aýlanýar 7 gezek. Şuna diýilýär, Arapçada tawaf diýilýär, türkmençe togap diýip aýdýarsyz. Tawaf musulman doganlar ibadat. Namaz nähilek ibadat bolsa, tawaf hem ibadat. Bir Allah'ın razılığı üçin Mekke'de Kâbe'nin daşynda tawaf etmeli. Başka musulmandan Kâbe'den başka tawaf edýän yeri ýok. Kâbe'nin daşynda tawafyň yeri Kâbe. Bir Allah Taala'nın razılığı üçin Kâbe'nin daşynda 7 gezek aýlanyp tawaf edilýär. Emma bizim içimizde ýa-da işimizde ýalakly Kâbe kişiler näme diýip gidip kabyryň daşyndan aýlanýar, tawaf edýär. Ya da bir kadyma agaç diýip agacyň daşyndan aýlanyp görenlerim bar. Eger şu hereketi şol kabirde ýatyna ýakynlaşmak, şoň razylygyny kazanmak maksady bilen edýän bolsa, şol şirk bolýar, we şol kişi dinden çykýar. Emma ýöne ýyl ugurna menen bardym, ýyl aýlanyp menem aýlanaýdym diýip aýlanýan bolsa, onu haram iş etdik bolýar. O şu iş edip görenlerin köpüsü şol edýän işiniň şirkliginden imanny puja çykaryp biljek erbet amallygyndan habary ýok. Beter dogrumy kady ýaşaýdyp ziyaret edilýän kady pikir edýär. Ol aragçyp borandan, zina edip borandan, ogurlyk edip borandan has ýagdaý korkunç musulman doganlar. O zina edýän sogap diýipden o haramdyny bilip edýär. Aragçyňam şeýle, ogurlyk edýänem şeýle. Emma bu ibadet görnüşinde ýalňyşlyga düşüp Allah üçin edilmeli ibadeti, Allah üçin edilmeli bir amali, Allah'tan başkası üçin edip görenler, bul edýän işi dogrumy kady edip görürler. Yani aragçyp zina edip görenler bulan ýagdaýda has howplara, has korkunç musulman doganlar. Şoň üçin bu meseleni bir musulman bilmezmi diýip näme käbir bidgatçylar şey diýär-de. Ýöne şonu düşündirip dursaňyz ýa bir musulman şeýle de bir Allah ibadet etmeli diýip näme? Mesela yüzlöy garaýalar beýledäl musulmanlar gaty möhüm mesele, o şu meselede içimizde kär ýalgyşlyklar bar. Diýdik musulman doganlar uluhiyet, ýagny ýeketäk Allah'a şärik goşman, şirk getirmän ibadet etmek, jinlaryň we insanlaryň yaradylmaklygynyň asyl maksady, sebäbi musulman doganlar. Şumal içimizde bir näçe kişi diýsem, yaradylmaklygymyzyň sebäbi näme? Dünýäde ýaşap börs, ýas, içýäs, awada insan ýaş bolýarsaň, ulanýar, garraýar, ölüp gidýär. Umuman şular hemmesiniň maksady näme? Şu alem jahanyň yaradylmaklygynyň maksady näme diýsem, pikirler durýar, bilmeýär. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde bize aýdypdyr. Zariyat surasynyň 56-njy aýatynda: "Ve ma halaqtul jinne vel insa illa liya'budun" diýär Allah Taala. Men jinnary we insanlary ýeketäk maňa ibadet etsinler diýip ýaratdym diýär. Ene şu görýän deňizlerimiz, daglarymyz, ýerimiz, gün, ay şularyň hemmesi Allah Taala biz üçin ýaradypdyr. Bizim peýdalanmaklygymyz üçin we biz Allah Taala iman edip, Allah Taala ibadet edip gezmegimiz üçin, o şu zatlardan peýdalanyp ýaşamaklygymyz üçin ýaradypdyr Allah Taala. Yani bizim şu dünýäde bar bolmaklygymyzyň asyl sebäbi ýeketäk Allah'a ibadet etmek, yani uluhiyet. Bakara surasynyň 21-nji aýatynda Allah Taala diýär: "Ya eyyuhan nasu ubudu rabbakumul-lezî halaqakum wellezîne min qablikum la'allakum tettekûn." Ey insanlar, sizi we sizden öňkileri yaradan Rabbiňize ibadet edin, umid ki takwalardan bolarsyňyz diýär. Allah Taala ünsursal musulman doganlar hemme insanlara ýüzlenip diýär. Araplara, türkmenlere ya belli bir kowmy, belli bir halka däl. Ya eyyuhan nas diýär, ey insanlar, u'budu, ibadet edin. Kime? Rabbakum, Rabbuňyza. Sizi we sizden öňkileri yaradan Rabbuňyza ibadet edin diýär. Allah Taala iň uly we iň möhüm we iň birinji buyruklarından biri Kur'an-ı Kerimde insanlara ýeketäk özüne ibadet etmek. Nisa surasynyň 36-njy aýatynda Allah Taala diýär: "Wa'budullaha we la tuşriku bihi şeý'a." Allah'a ibadet edin we ona hiç bir zady şärik goşmaň. Yani ýeketäk, ýani näme diýip dersiň başynda bir Allah'a ibadet etmek ýeterli däl. Ibadetem ibadet bolýar, eger Allah Taalaň buýruşy ýalakka ibadet etseň özüňe görä däl. Eger de
Allah'a şerik koşup ibadet ediyen bolsaň, hem Allah'a inandım, hem Allah'a ibadet ediyen diýip, soňra ýanyna gidip başga mahlukatyň ýoluna da ýykylyp ýören bolsaň, ol kişi Allah'a şerik koşdygy bolýar. Şoň üçin Allah Taala diýär, Allah'a ibadet edin we ona hiç bir dada şerik koşmaň diýär. İsra suresinin 23. ayetinde Allah Teala diýär: "Ve qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Rabbun diňe özüne ibadet etmeňizi buyruk berdi diýär. Ýene onu söylem diňe özüne. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde ençeme ýerde üstüne basyp täkid edip aýdýar. Yeketek özüne ibadet edin we hiç bir zat Allah'a näme şerik koşmaň diýip gaýta Allah Teala aýdýar Kur'an-ı Kerimde. Şonuň üçin musulman doganlar namazyň her rekatyna farz bolsun, sünnet bolsun, wajib bolsun, namazyň her rekatyna Fatiha suresi okulýar. Fatiha suresine Kur'anyň näme diýerler? Ummul kitap. Kitabyň Kur'anyň enesi diýip atlandyrylýar. We Fatiha suresinde 5-nji ayetinde biz näme diýýäs musulman doganlar? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya Allah, biz diňe sana ibadet edýäs we diňe senden medet kömek dileýäris diýip aýdýas. Her gün namazyň her rekatyna farz bolsun, nefil bolsun, wajib bolsun, her rekatynda şunu aýdýas. Günne näçe gede gaýta näme diýäs? Biz diňe sana ibadet edýäs we diňe senden medet kömek dileýäris diýip näme? Şunu aýdýas musulman doganlar. Diýdik Kur'an we Kur'anyň öňkü gelen kitaplaryň uğradylmaklygynyň asl maksady musulman doganlar bir Allah'a ibadet etmegi öwretmekdir insanlara. Tewrat, Zabur, İncil, Kur'an we Kur'anyň gelen kitaplaryň hemmesiniň asl maksady nämedir? İnsanlara Allah'a bende bolmaklygy, Allah'a şerik koşman ibadet etmekligi öwretmekdir. Ahli peygamberler musulman doganlar insanları ilkinci çağıranlar şu meseledi. Ahli peygamberlerin insanlara öwreden ilkinci meselesi şu meseledi, tevhiddi. Bir Allah'a şerik koşman ibadet etmek. Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinin 36. ayetinde Allah Teala diýär: "Ve laqad ba'athna fi kulli ummetin rasulan en ya'budullaha ve ijtenibut tağut." Biz her bir ümmete, her bir halka bir Allah'a ibadet edin ve tağutlardan, yani yasama ilahlerden, yasama hudaýlardan uzak durun diyen buyruk bilen peygamber uğrattık diye. Demek peygamberlerin, ahli peygamberlerin ilkinci buyruğu nämeken? Bir Allah'a ibadeti buyrukturlar kavimlerine, halklarına. Yine de Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de A'raf suresinin 85. ayetinde Allah Teala peygamberlerin öz kavimlerine diyen ilkinci sözünü haber veriyor. Näme diýipdirler? "U'budullaha ma lakum min ilahin gayruh." Diňe Allah'a ibadet edin. Sizin üçin ondan başga ibadete laýyk ilah ýokdur. Ahli peygamberler öz kavimlerine birinji bilen şunu diýenini Allah Taala Kur'an-ı Kerimde bize haber berýär musulman doganlar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerde uluhiyet meselesine dikkat çekipdir. Bir Allah'a ibadet etmekliğin ve Allah'a şerik koşmazlığın ähmiyetini musulman doganlar peygamberimiz bize näçe san sahih hadislerini näme tavsiýe edýär. Misal üçin şolardan biri Buhari'de gelen hadis, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a yüzlenip diýär: "Ya Muaz, etedri ma hakkullahi alal ibad ve ma hakkul ibad alallah?" Ya Muaz diýär, insanların boynundaki Allah Teala'nın hakkı näme? Birinci soru. 2. Ve insanların Allah Teala'nın katındaki hakkı näme diýär? Bilýärmi şunu diýip soraýar. Şonda Muaz radıyallahu anh diýär: "Allah ve Rasuluhu a'lam." Allah ve Rasul has gow bilýär diýär. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Fe inne hakkallahi alal ibad أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله عز وجل أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا." İnsanların boynundaki Allah Teala'nın hakkı şerik koşman, şirk getirmen, yeketek Allah'a ibadet etmektir diye.
diýmek biziň boýnumyzdaky borjumuz. Näme eken musulman doganlar? O biziň boýnumyzda Allah Taala bir haky bar, o bu şu haky ýerine getirmeli. Bir Allah'a şärik goşman ibadet etmeli. Ve diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dowam edýär. Ve insanlaryň Allah Taala'nın gatynda da bir haky bardyr diýär. Allah'a şärik goşmadyk bendelerine diýär Allah Taala'nın azap etmezligidir diýär. Sahih Müslim'de Cabir ibn Abdullah'dan radiyallahu anh haber berilýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men laqiyallaha la yushriku bihi şey'an dakhalal cenneh ve men laqiyahu yushriku bihi dakhalan nar." Kim şirk koşman Allah'a kowuşsa cennete girer. Emma kim şirk koşup ölse cehenneme girer diye. Çünkü musulman doganlar uluhiyetin, tevhidin, Allah'a ibadet etmektin tersi näme? Gapma garşy bolan zat şoňa, şonu puja edýän zat näme? Şirk koşmak, şirk getirmek. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize haber berýär, eger şirk koşman ölseňiz, bir Allah'a ibadet edip, Allah Teala'ny birläp, tevhidli bolup, muvahhid bolup ölseňiz ýa cennete girersiniz diýär. Emma tevhide ters bolan zady işe etseňiz, ol hem şirk koşup ölseňiz näme diýär? Cehenneme girersiniz diýip aýdýar musulman doganlar. Ama belli kokumun aýtsak, her bir musulmanyň boýnunyň borjy bir Allah'a şirk koşman ibadet etmek we ibadetleriň hem iň ulusy musulman doganlar kelime-i tevhidden soňra, kelime-i şahadatdan soňra islamyň sütüni bolan 5 wagtyny namaz kılmak. Emma gynansak da bir näçe özüne musulman diýip gören kişiler bi namaz gezip bor, bi tarat gezip bor, gusulsuz gezip bor. Kawlasyny bilmän gezip bor. Allah Taala olary hidayet etsin. Dersimiz cemlesek musulman doganlar, Allah Taala'nın uluhiyetine iman diýmek näme? Allah Taala'nın uluhiyetine iman, Allah Taala'ny ibadetde birlemek diýmekdir. Ve Allah Taala'ny ibadetde birlejek bolsaň, namaz, ruku, secde, orada, hac, tawaf, dogadile, gurbanlyk, nezir ýaly we başga da ibadet görnüşleriniň hemmesini yeketek Allah Taala'nın razylygy üçin bir Allah Taala'nın razylygy üçin etmeli we Allah Taala ibadetde hiç bir zady şärik koşmaly däl, şirk getirmeli däl we ibadetden hiç bir zady mahluk üçin etmeli däl. Ana şonda musulman doganlar Allah Taala'nın uluhiyetine iman etdiğimiz bolýa, şonda Allah Taala'nın ibadetde birlediğimiz bolýa. Elhamdülillahi Rabbil alamin.